Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň awar ykdysady kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz galýan döwri. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda gymmat bahaly diwan mehmanhanasynyň hemde täze ýer asty geçiliginiň açylyşyna gatnaşdy. Bu barada TDH habar berýär. 28-nji oktýabrda paýtagtyň Saparmurat Niýazow we Saparmurat Türkmenmaşşa ýollarynyň çatyrygynda ýer asty geçiligi we Saparmurat Türkmenmaşşa ýolunyň ugruny kaşan diwan mehmanhanasy ulanylmaga berildi. Deskalaryň açylyş dawralaryna Prezident Berdimuhammedow gatnaşdy. Ilki ýer asty geçiliginiň açylyşy boldy. Resmi metbuat geçilgäniň ähmiýetini awtomobilleriň we piýadalaryň bökdönüşsiz hereketini üpjün eder diýip düşündirýär. TDH-nyň habaryna görä ulanylmaga berilen täze ýol ulug düzüminiň desgalar toplumy 4,5 hektar meýdana ýerleşdirildi. Geçilgäniň üstüne boýy we ýene 16 metre barabar kup görnüşli mahabat binasy oturdulupdyr. Resmi metbuat binada oturdulan video ekranlarda dürli mahabatlaryň we maglumatlaryň görkezilýekdigini aýdýar. Döwlet mediýasy täze ýol ulug düzüminiň bahasyny onu gurmak üçin döwlet büdjetinden sarf edilen serişdeleri agzamaýar. Binanyň gurulşygyny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agzasy Nusoy ýolary hususy kärhanasy ýerine ýetiripdir. Bu kampaniýa şol bir wagtyň özünde Aşgabatdan Türkmenabada çekilýän ýokary tüýdükli awtomobil ýolunyň 4 potroçusynyň biri bolup durýar. Ýer asty geçilgäniň açylışyndan soň Berdimuhammedow diwan mehmanhanasynyň açylyşyna gatnaşdy. Ol mehmanhananyň zerurlygyny düşündirmek üçin Mawtumuly Pragynyň mert çykar mehmany Güler ýüz bilen ýen sözlerine salgylandy. Kaşan mehmanhananyň gurulşygyny Türkiýanyň Renesans Holding kompaniýasy ýerine ýetiripdir. Döwlet mediýasy bu mehmanhananyň gurulşy üçin sarf edilen serişdeler barada da habar bermedi. Berdimuhammedow mehmanhananyň açylış dawrasyndan soň Renesans Holdingiň başlygy Erman Ilyjak bilen duşuk geçirip ona Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 12-nji tomuny sowgat berdi. Döwlet mediýasy täze açylan binalar toplumlarynyň Türkmenistanyň betaraplygynyň 20 ýyllygyna bagyşlanýanyny aýtdy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan ýerli synçylar Türkmenistanyň gurulup ulanylmaga berilýän kaşan mehmanhanalaryň köplenç boş durýanyny aýdýarlar. Renesans Holding Aşgabatda Garawum hemde Nusoy mehmanhanalarynyň gurulşygyna da gatnaşýar. Garawum mehmanhanasynyň gurulşygyny 2021-nji ýylda tamamlamak gödüňünde tutulýar. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleri paýtagat Aşgabatda guruljak bu iki mehmanhananyň döwlet gatnaşyna 500 milyon Amerikan dollarynyň gowrak serişde düşýär ýokdugyny aýdypdylar. Bellemeli ýeri Türkmenistana gurulşyk pudugyny edilýän köp milyonluk çykdyjylar ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna hemde pandemiýa sebäpli global ykdysadyýetiň şol sanyny türkmen ykdysadyýetiniň hassa haýarlaýan wagtyna gabat gelýär. Galbertide Prezident Berdimuhammedowyň özü 3-nji aprelde geçiren hökümet maslahatyna dünýä ykdysadyýetini emele gelen ýagdaý bilen baglanykda gurulşy meýilleşdirilen ähli desgalary gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur desgalary saýlap almagy tapşyrypdy.